Adatlyk radiosynyň Türkmenistana habarçysy Sultana Çylova ýeni bir ýerde hüjüm edilip, raýat eşigindäki adamlar tarapyndan saklandy. 68 ýaşyndaky Açylova 9 may güni irden Aşgabatyň eteğine ýerleşen ýadygärlikler toplumyndaky Baky ot ýadygärligine gul goýmak dawarasyny suraty düşürmäge gidende hüjüm edildi. Onuň aýtmagyna görä, ol talipler bilen raýatlaryň golaýyndan 2-nji jahan urşunda wepat bolanlaryň hatirasyna goýulan ýadygärligiň ýerleşen depesine barýan mahaly, onuň ýanyna raýat eşigindäki ençe adam barýar. Olar jurnalistden kimdigini we näme üçin suraty düşürýändigini soraýarlar. Haçanda ol özüniň jurnalistligini we ýeňi şunu münasibetli geçirilen çäreleri suraty düşürmäge gelendigini aýdanda, gürrüň edilýän adamlar onu saklap, kemsidýärler we haýwat atýarlar. Men ýokaryk topluma garşy ýene-de bakançaklar bilen ýörejek boldum. Emma meniň başymy 15 tane adam gagap, indi meniň surat almal däldigimi çürtke aýdyp, meni ýadygärlikler toplumuna goýbermediler. Daş töwerekde adam galmady. Diňe ýöri togluklaryn işgärler galdylar. Soňra 3 tane raýat eşigindäki ýaş oglanlar hem gelip, men polisiýanyň işgär diýip, özleri bilen meniň polisiýa bölümine gitmeligimi aýtdylar. Men jemgyýetçilik düzenini bozmandygymy aýdyp, polisiýa bölümine gitmejekdigimi aýdanymdan soňra, olar bir sagat ýaly meni gagap durdular da soň gitdiler. Ondan soňra ýöri togluklaryn işgärleri meniň daşymy gagap, meniň düşüren suratlarymyň öçürilmegini talap edip başladylar. Olaryň 2 tanysy her bir goltomdan tutup, meni aşaklaryna süýräp alyp gaýtdylar. Aşakda meni bir ak avtolagyň içine dakyp, elimden sumkamy zorlap aldylar. Diýip Açylova gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, gürrüň edilýän adamlar jurnaliste suratlary öçürmeseň onu sumkaňda narkotik serişdesi bar diýip tutsak eders diýerler. Haçanda Açylova mundan ýüzegürende, olar onuň elinden sumkasyny zorluk bilen alyp kameradaky ähli düşüren suratlaryny pozýarlar. Gürrüň edilýän adamlar jurnalistden adatlyk radiosy üçin işlemegi besetmegi talap edip, onu jemi 3 sagat çemmesi saklaýarlar we soňra da goýberýärler. Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Türkmenistana habarçysy Sultana Çylova ýygyderli haýwat atılıp saklanýar. Geçen ýylyň iýul aýynda 68 ýaşyndaky jurnaliste 2 gezek hüjüm edildi, soňra da ölüm haýwaty atyldy. 14-nji noýabrda bolsa Açylovany ýydarlan nämäli adamlar ondan öýünde oturmagy we suraty düşürmezligi talap etdiler.